Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Dünya türkmenlerinin geçen sany global diasporalara seraýlady. Köpçülüklerin migrasiýanyň sebäplerini seljermäge çalışdy. Jemgyýetçilik ilmleri diasporalary pida diasporasy, zähmet diasporasy, kolonial diasporalar, sowda diasporalar we medeni diasporalar ýaly görnüşlere bölýär. Pida diasporalar köplenç uruşlaryň, agar agresiýanyň netijesini emele gelýär. Özge ýurtlardaky iş mümkinçilikleri daşary ýurt raýatlaryny özüne çekýär we zähmet diasporalarynyň dörümegine getirýär. Kolonial diasporalar kolonial güýçleriň basyvalçylyk hareketleri netijesinde güde çykýar. Medeni diasporalar bir meňdeş medeni gymmatlyklary, onunç ýetgade eýe bolan adamlaryň öz gymmatlyklaryny gorap saklamak tagallarlaryny netijesinde adamlaryň bir ýerden başga ýere göçmegi netijesine döreýär. Dünya türkmenleriniň bu sanyny Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy Hudaýberdi haly diasporalar barada pikir garaýşlaryny dinleýijilerimiz bilen paýlaşýar. Hudaýberdi diasporalary emele getiren sebäpler başga bolýar. Müňlerçe ýylyň dowamyny dünýäde dürli diasporalar döräpdir. Milletler garylyp gatylypdyr. Taryhdaky diasporalar barada maglumat beriplermisiniz gurundaşdygymyzyň başyna? Diaspora diýilen mesele dünýäniň ähli milletleriniň başynda bar. Ol milletiň ukybyna ýa-da güýç kuwatyna garamazdan diaspora milletleriň köpüsi duçar bolupdyr. Ören giň mesele. Şoň bilen birlikde türkmenleriň ol takdirine bar eken biz gurrun uzaltman takip mesele gelsek türkmenleriň taryhyna iki uly diaspora var. Olu bilen faryklar türkmenleriň en gadymy hem uly taýpalarynyň biri. Ol häzirki döwürde türli ýerlerde aýratynam Sarax etrafında ýaşaýarlar. Şonuň bilen birlikde Lewapda häzirki Çerçew raýonunda farklaryň uly toporlary bar. Ýöne farklaryň beýleki bir topory Hytaýda galypdyr. Olary salor diýerler. Salorlar olu dünýä derejesinde meşhur tanalýa, hatda salor halysy diýen taryha giripdir. Şonuň bilen birlikde özbek serkerdesi Emir Temiriň döwrüne, oňa Temürleňem diýerler, tekeleriň bir bölegi Hytaýa göçürilipdir. Şonuň göçürilen ýerine Täterim diýerler. Sada dilde, ýagny şeýle sözem bar, meselem sen Täterime gitdiňmi diýär, gaýdyp gelmejek ýer, ýagny sürgün. Şolar ýaly uly sürgünler bolupdyr. Soňra tekeleriň uly bölegi ýygyna gaýtmagy başarypdyr. Şoň bilen birlikde ýene-de salyrlar meselesine gelsek, Özbegistanyň häzirki Samarkand welaýatynda oturan faryklar bar. Şolaryň atlary meselem Aksaklar diýen tire häzir çelde türkmençe ulanylýar. Ine şolar ýaly uly taryhy bar. Ýene-de bir bellemeli zat ol Demirgazyk Türkmenistanyň Russiýanyň çägine süýşen türkmenler, olar Astrahana, ondan Amerik Stavropol ülkesine barıpdırlar. Şol Stavropol ülkesinde ýaşaýan türkmenleriň köplükde oturan ýerine öň Türkmenski raýon, ýagny Türkmen raýony diýilýärdi. Şol at soňra Khrushchev SSR ýolbaşçylyk eden döwrüne ýatyrly, şonun öň şol ýer şol at bilen tanalýardy. Ine olar bilen gatnaşyklary gowy şeýle de Täjikistanda Zyllyköl diýen yer var, ýagny Zyllyköl diýmek Zyly köl, ýyly köl diýmek diýen sözden Kazak dilindäki. Şol köliň başynda oturan, Wakş deriýasynyň golaýynda oturan türkmenler var. Indi şol gatnaşyklar barada aýdylanyna bir näçesi bize has golaý hem ýakyn ara gatnaşyk bar. Meselen Täjikistanyň türkmenler bilen Türkmenistanyň türkmenleriň arasyndaky gatnaşyk ören ýygjam. Şeýle de Russiýada oturan türkmenler bilenem türkmenleriň arasyndaky gatnaşyk ören ýygjam. Irany we Awganystany millionlarça etnik türkmen ýaşaýar. Taryh maglumatlary görä olaryň aglabasy esasan 20-nji asyryň başlaryny 19-njy asyryň ahyrlaryna türkmen territoriýalarynyň bosup çykypdyr. Goňşy ýurtlarda etnik türkmen anlyklarynyň döreşi şol döwrüň şertleri barada gurrun beräýsiňiz. Ol iki tapgyrdan ibarat. Ählisi Türkmenistanyň bosun bolup çykypdyr diýmek, ählisi Türkmenistanyň bosun bolup çykypdyr diýmek dogry däl.
Sebäbi öňden şol ýerde oturup dururlar. Meselem Awganistanda oturan türkmenler Hıratyň eteginde Hırat şäheri we Hıratdan etekde şonun Demirgadykda öňden oturan türkmenler bar. Ýöne rewolýusiýanyň gelmegi, şeýle hem kollektivizasiýa siýasaty sebäpli. Soňra gaçyp giden türkmenlerim bar, şolaryň arasyna barýa olar. Bundan ýene de bir bellemeli zat Rus goşunlary geçen asyryň aýagynda Türkmenistany basyp alanlaryna öz koloniýasyna öwrenlerini, meselem Günorta giden goşuna Guşga çenli gitmeli, onun aňry gerek däl diýip padşa görkezme beripdir. Rus goşuny şol aýdylan serhete barman bärde saklanypdyrlar, biz Guşga geldik diýip. Şonuň üçin serhetden aňry ýüzde de Guşgu diýen owy bar. Serhetden bäri ýagny Türkmenistan tarapda da bar. Şeýlede Marçak owasy belli bagşy ödünýa Nowotyň owasy hem iki bölünen derýadyn aňry ýüzde Awganistan tarapda da Marçak bar. Derýadyn bärde Türkmenistanyň çäginde de Marçak owasy bar. Ýagny bir owa iki bölünen. Diýjek bolýanym serhet soň çekilen. Serhet soň emele gelipdir. Şoň bilen birlikde Türkmen sehra barada da şonu aýtmak bolar. Sebäbi ol ýerde türkmenler öňden ýaşaýar eken soňra Rus İran urşy esasyny Rus padşasy bilen İran padşasynyň arasyndaky çakmışyk esasyny ılalaşygy gelinýär. Şol ılalaşykda da Türkmen çay ılalaşygy diýilýär. Serhet çekilipdir. Ýagny şol milletiň erkine ýa-da şol milletiň bir ýaşaýan ýerine seretmezden iki döwletiň arasynda, başga adamlaryň arasynda serhet çekilipdir. Ol soňra çekilen serhet. Ony bir milli aýratynlyk ýa-da halkyň göwnüsligine göre edilen iş däl. Şoň üçin ol ýere elbetde soňky baran türkmenlerim bar. Onu da hasap almaly. Şonuň bilen birlikde o ýüzden bärligine geçen türkmenlerim az däl. Onu da unutmaly däl. Sowet ýyllaryna İran tarapdan Türkmenistan territoriýasyna geçen türkmenler nähili sebäpler, nähili şertler olary Türkmenistan territoriýasyna geçmäge mejbur edipdir İranyň? Ol bilen İrandaky türkmenler 1924-nji ýylda öz başdaklyk uğruna görüşipdirler. Olar Türkmenistanyň ýardama garaşypdyrlar. Şol ýardam bolmadyklygy sebäpli şol öz ygtyarlyk uğruna görüşen adamlar Türkmenistana gaçyp geçmeli bolupdyrlar. Bu bir bölegi. Ol geçenler soň Sowet Soýuzy tarapyndan oňlanmandyr, köpüsü ýygyna berilipdir ýa-da Sowet Soýuzynyň çäginde jezalandyrylypdyr. Ondan soňky parakatçylykly döwürde uruşdan soňky 50-nji ýyllar, 60-njy ýyllarda İranda döredilen Tudiye partiýasy bar, kommunistik partiýa Tudiye diýerler. Şol partiýanyň agdalary hasap edilen adamlar ýa-da şol partiýasyň agda boldum diýilip haýbat atylan adamlardan uly bölegi Türkmenistana geçmeli bolupdyr. Olaryň köpüsi sowetli adamlar. Olar Türkmenistanyň medeniýetine uly goşdular. Meselem Sapar Ahally, Aşyr Purmeret ýaly belli alimler, Recep ýaly alimler Türkmenistanyň medeniýetine aýratynam gol ýazmalary ukap öwrenmäge, olary çapa taýýarlamagy uly goşdular. Şonuň bilen birlikde diňe bir türkmenler däl, farslardan hem geçen adamlar bardy. Meselem Hasan Pişrew diýip bir bizim bolumuz bardy, fars dilinen, ol farsdy milleti. Türkmençe fars dilinde gelýän sözler bolaýmasa garlyna düşünmeýärdi. Üniversitede muallim bolup işledi fars dilinden. Soňra Türkmen döwlet kitapxanasyna ilim işgär bolup işledi. Ine şolar ýaly adamlar bar. İki ýüzden hem gatnaşyk bolupdyr. Bilişimiz ýaly garaşdyrlyk ýyllaryna hem Türkmenistanyň ýüzlerçe miň raýat taşary ýurtlara çykdy. Diňe Türkiýanyň özüne resmi maglumatlara görä 220 000 töwereg Türkmenistanyň ýaşaýar. Türkiýede türkmenleriň zähmet diasporasy, türkmenleriň täze diasporasy emele geldimi siziň pikiriňizçe? Şu meseleni aýtmak gatyk kıyın. Sebäbi diaspora bolmak üçin agdy ýerlik gerek, bir guruma gerek, bir ýere jemlenmek, bir medeni merkez gerek. Meselem
Egerde biz Gunatara çıkan türkmenler alsak, meselem häzirki Germaniýanyň çäginde ýaşaýan ýa-da Şwetsiýanyň çäginde ýaşaýan türkmenleriň medeni ojaklary bar, medeni birlikleri bar. Olar jemlenip bilýärler hemde öz ara pikir alyşyp bilýärler, öz ene dilini, öz däp desurlaryny gorumak barada alady edýärler. Çağlarynyň türkmen dilini öwrenmegi, öz ýurduny halamak barada, öz ýurduny söýmek barada alady edýärler. Egerde biz zähmet migrantlary barada aýtsak, meselem Türkiýede häzir zähmet çekýän müňlerçe, hatda milliona golaý türkmeniň öz açdyk bir medeni merkezi bar. Olar öz dilini, däp desuruny gorumak barada alady edýärler diýen maglumaty men duşamak, belki men habarsyzdyryn. Ýöne şeýle hereket Gunatardaky türkmenleriň arasynda bar. Olara bir aýratyn diaspora diýip bolar. Olara bir agdyr topor diýip bolar. Ýöne zähmet migranty. Ol sanynyň köpdigine garamazdan şeýle bir güýje, şeýle bir birlige eýe däl. Däwrde Nowatak sorugyny menem şol gurumaçylyk barada sorajakdym. Häzir dünýäniň türli ýurtlaryna ýaşaýan türkmen diasporalary barada näme pikirde diýip sorajakdym. Türkmenleriň gurumaçylyk ýagdaýyna näme daşary ýurtlarda diasporalaryň gurumaçylygyna medeni we insanperwer birleşikleri nähil täsir ýetirýär? Olar beýle bir gurumada däl. Olar ören dagynyk, gaty dagynyk toporlar bar. Öz ýurdu üçin milli däp desury diliniň ýetmezligi üçin alady edýän adamlar bar. Ýöne gaty dagynyk hem şol dagynyklyk sebäpli netije al. Şu ýerde bir zady belläsiň bolýar. Meselem Germaniýada ýaşaýan türkmen sehratan bolan bir türkmen öz ogluny Türkmenistana gedelenje iýeripdir. Berde doğup ýetişen, ösüp ulan oglun şol Türkmenistana baryp gaýdandan soň özüni ören uly guwanjyň dörendigini aýdypdyr. Gelip däde diýipdir. Türkmenistanyň ähli adamlar türkmen dilinde gürleýärler. Türkmen eşiklerini geýýärler. Türkmen bolmaga çalyşýarlar diýip şonu begenip guwanyp aýdypdyr. Ine şeýle guwanç döredip biljek toporuň bolmagyny isleýän. Şeýle topor olar üçin gerek. Öz milliligini, öz dil aýratynlyklaryny gorumak üçin gerek. Olar nerede de bolsalar, nähili şertde ýaşasalar, özleriniň kimdigini unutmaly däl diýip men pikir edýän. Meselem egerde biz Amerikany alsak, Amerikanyň Birleşen Ştatlaryny, onuň ýylatynyň aglaby bölegi daşardan baran adamlar, Gunwatardan, Ýewropadan baran adamlar. Şol adamlaryň oturşyny seretseň, bir näçesi öz öýüniň, ýaşaýan jaýynyň depesinden öz milli baýdagyny asyp goýýar. Biriniň tamynyň üstünde Daniýanyň baýdagy bar, beýleki biriniň tamynyň üstünde Fransiýanyň ýa-da Germaniýanyň baýdagy bar. Olarda şol höwes bar. Sebäbi her bir daşary ýurda çykan adam, ol isle zähmet migranty bolsun, isle de mejburi bolsun, şonuň ýüreginde öz iline dolanmak, öz topragyna dolanmak höwesi ýaşaýar. Şol höwesi öldürmezlik üçin, şol höwesi diýir saklamak üçin şeýle aladalar gerek.